Bäşinji jelese imana kuwwat berýän gürrüňlerden we dördünji jelese Pygamber aleýhissalamynyň wefatynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Pygamber aleýhissalamyň wefatynyň hakynda gelen zatlardan dersimiz şu tak bardy ki, Pygamber aleýhissalam öz gyzyna garşy ýüzlenipdi ol. Öz ejekesinden ýaňa ýüzlenipdi. Näme üçin ýüzlenýär? Bir wagtda meň atam pygamber, bilmem doganym pygamber, agam pygamber, ýene bir zat pygamber diýip, öz bolup berşiňe paňkarylyp, Amalsyz jennete girermika diýýärmi diýip tabşyryp durýar. Ahyrky tabşyrygy-la ahyrky. Nämäni dogrulyýar pygamber ýürek ýagdaýy dogrulyýar. Içeri ýagdaýy dogry bolmaly. Içeri ýagdaýy dogry bolmasa daşaryň dogry bolanyň peýdasy ýok. Hazreti Bibi Fatyma razyýallahu anha ýüzlenip eý Fatyma Binti Muhammet Enkizi nefsiki diýýär. Sen öz nebsiňi nejat ber diýipdir. Men hiç bir zady Hudaýdan saňa gaýtaryp başarmaýan diýipdir. Oşa suratynda at tutup töweregindäkilerden, Falany, şeýle, falany, şeýle, özüňi nejat ber otdan. Men senden hiç zat gaýtaryp başarmaýan. Şu ulakan bir tabşyrygy Pygamber aleyhisselam töweregine beripdi, kenäme ummatdy pygamberden şuny öwrensin ki, ýöne palan ahunyň gyzy bolanyň bilen, palan tagsyryň heleýi bolanyň bilen, bilmeýän hüjüre ýördeniň bilen, bilmeýän arkaňda palan işan ba bolany bilen, bilmeýän palan seýit diýleni bilen, bilmeýän atalardan bolanyň bilen, bilmeýän işanlardan bolanyň bilen, bilmeýän hojalardan bolanyň bilen amal bolmasa adamzada o zatlar hiç bir peýda bermeýär. Pygamber Hudaý şu zatlary gaty tabşyrypdyr diýýär. Oň ahyrky beren gürrüňi şudy diýýärler. Ýagny daş töweregindäkiler üýşürip metjitde ahyrky beren gürrüňi şu. Onsoň şonda Nebi Aleyhisselam öwrülip Hazreti Aişe radiyallahu anh öýüne gelýär. Gaty dert indi güýçlenip barýar. Ýüzüne şeýle çadyr örtüp, käwagt bir aýagyny çekerdi diýýär. Derde jydanaklandy. Käwagt ol aýagyny çekerdi diýýär. Käwagt aýagyny üzert, uzadardy diýýär. Käwagt diýip, parçany çadyryň ýüzüne örterdi diýýär. Käwagt aýrardy diýýär. Ol şol dert çekip ýatan ýagdaýynda, Hezreti Aýşe razyýallahu anha ýene Pygamber Hudaýsalam agzyndan bir kep eşitdi diýýär. Lagnat bolsun ýehudilere diýipdi ýene pygamber. Lagnat bolsun mesihilere ki öz pygamberleriniň gabyrlaryny ybadatgäh etdiler diýipdi. Ol pygamber Aleyhisselam nagyşyndan gorkýar bilýäňmi? Geçenki jedesede şu gürrüň geçdi-de. Pygamber Hudaýdan nagt tabşyrýar. Bir sapar däl, iki sapar däl, üç sapar däl, dört sapar däl, ahyr ýa Alla sen şaýat bol. Men şulary aýtdym-ha diýýär. Ýene-de şo dert çekip ýatan ýagdaýyny ýene şony aýtýar. Näme diýip, näme bilen geçen jedesede aýtdym. Ki şu gabryň üstünden Halafy şerigat zatlaň gabrystanynda gubyrçylykda, mazarçylykda bolmaklyk bilen ki ol diniň ady bilen bolýar, diýanatyň ady bilen bolýar ençeme bozgunlyk hem etigatda hem amalda gynansakda ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellemde tapylgyny bilýäň. Pygamber sallallahu şondan gorkýar ki mabada şoň gabry şeýle bolandyr diýýär. Soram üç däne wesýet etdi diýýär. Ýöne üç däne tabşyrgy. Hiç bir muşrik jezile tarapda galmaly däl diýipdir. Ikilenjiden, aňyrdan käfir ýurtdan jamaatlar gelýär, bir sefirler gelýär, başlyklar gelýär, başlyklaryň adamlary gelýär, şolar sylag-hormat edilsin diýipdir. Kuranyň hakynda-da bir zat aýtdy diýýär, ýöne rawy rowaýat eden adam diýýär, ony ýadyndan çykarypdyr diýýär. Pygamber sallallahu şu myhmany sylamaklygy tarap kafir bolsun. Seň myhmanyň da myhman tabşyrylýar ki näme sylamaklyk ýa. Gaty bir musulmançylykda bir söýülýän zadyň biri. Ondan soňram Nebi aleýhissalam şol indi Safar aýyň 29-na tutan kellagyrydy. Ýuwaş-ýuwaş bara-bara güjürgäp barýar. Ta on bir güne çenli diýýär metjide gelerdi diýýär. Metjide gelerdi diýýär. Emma penşenbe güni, näme? Şoň şu gün hem penşenbe bolsa, jumga, şenbe, ýekşenbe, duşenbe güni aýyrýar. Indi 5 günüň içinde tagryban. Penşenbe güni Nebi Aleyhisselam agşam namazy özi ymam boldy diýýär. Sure Wal Mursalat okydy diýýär. Wal Mursalati urfa fel asifati asfa şu surany okydy diýýär. Nagat. gönenipdirler şu sahabalar Pygamber Hudaýyň yzynda namaz okypdyrlar bilýäňmi? Nagt mubarek gönenen bendele ýöne gönenen bende däl diýseň diý. Biz şo pygambaryň wagtyny eger tapypda biz pygambere ýar boljak bolsak, olar okdan gorkmapdyrlar, gylyçdan gorkmapdyrlar, paltadan gorkmapdyrlar, kerkiden gorkmapdyrlar, öldürmeden gorkmapdyrlar, Mekgeden zenan oglan uşak ýer-ýurt hemmesini şo-da äpberip çykgaýdan gorkmapdyrlar. Medinä getirilen ähli Medine öz mallaryny bölüşmekden gorkmapdyrlar. Bu günki gün biziň musulmançylygymyz nämeden gorkýar? Şundan. Şu barmaçyk bar. Şo musulman şundan gorkýar. Eý, palanyň bolýarmy? Şu barmaçyk şomatýarlar. Öý öň bolup ýörşüň özi. Öý üýtgäpdir haly. Öý sakgal goýupdyr ha. Şu barmaçykdan gorkup ýör. Biz eger pygamberiň wagtynda, aleýhissalam wagtynda bolan bolsak, Biziň ýagdaýymyz näme bolardy Alla rahmet etsin. Hudaýa şükür et şo biz ähli Gazzaň ýerinde däl. Bilýäňmi? Şo biz ähli Gazzaň ýerinde bolsak biz näme bolardy imanymyz? Biz Hudaý bilen pygambere näme diýerdik? Ýa gaty şükür etmeklik gerek. Bu gün biz musulmançylygymyzda bir däne barmak eşara şyňa çydamajak bolýarys-da. Täze şu barmagy bar-a, dünýäň hakyny bize uzatsynlar, saňa näme, aňyrda gez, saňa ýetipdir bu diýýäs-de. Şu atamana dünýäň hakynda bizi girip bar, egin-başyna zat daksyn, saňa näme diýýäs. Işimizi zat daksyn, saňa näme diýýäs. Palany bilen gezip ýör, saňa näme. Palany bilen oturyşýar, saňa näme. Emma pygambere meňzeşejek bolsa, size barmaşdan gorkýar. Ýaltlaýarmysyn? Ýüzi gözüni, aýalygyny örtjek bolsa, halkdan gorkýar. Dünýä gezek hadysatdan gorkanaklar. Şol datýa bar, datýa agzyna. Eger iki adam tapsaň, biri-biri bilen diniň hakynda urşup bararlar bolsa. Hemmesi dünýäň dawasy. Diniň hakynda dawalaşyp beren ýok. Ozal şu penşenbe gün indiki ahyrky namazy şu Pygamber Hudaýdan ymam bolýar. Onsoň gelýär öýe, istirahat edýär, ýassy namaz wagt arada bir gyşarypdyr. Gözüni açdy diýýär. Namaz okaýlyň diýip diýýär. Onda ýa Resulallah saňa göz eşip durlar diýip. Şeýdem hawa. Şo ulakan legeni orta getirýärler. Pygamberimiz depinden suw guýýarlar. Suw içirýärler-de. Bir adam bir täzelenýär-de. Arada men bir tebibiň birinden eşitdim, suwa düşeňde ganyň tersine aýlanýar diýýär-de. Ýöne hem gan şeýle aýlanyp duran bolsa, gan beýle aýlanýar diýýär. Men geň galdym şoň aýdan zadyna, meniň oňa ylmym ýok. Adam bir täzelik gelýär-de saňa, bir ýagdaý gelýär, bir kuwwat gelýär-de. Pygamberimiz nefesine suw guýýarlarka, suwa çürýärler. Onsoň namaza turjak boldy diýýär özünden gitdi diýýär. Biraz wagt geçdi diýýär. Sahabalar gözeşip durlar, metjitdäkiler gözeşip durlar. Huşa geldi diýýär. Onsoň sorady, namaz okyldymy? Onda ýa Resulallah, saňa gözeşip durlar diýdi. Şeýdem hawa, ýene depesine suw guýdurýar. Ýene turjak bolýar, ýene-de özüne gitýär. Ýamaşjadan ýene-de şeýle. Namaz okyldymy? Ýok ýa Resulallah, okylmady, saňa gözeşip durlar. Şeýdem hawa, Ýamaşan ýene-de üstüne suw guýdurýar. Ýene-de turjak bolýar, ýene-de bihuş bolýar. Gidibilmeýär. Ahyr otam ýene huşa gelende, Namaz okyldymy? Onda ýok, ýa okylanak. Onda Ebu Bekre aýdyň, ymam bolsun diýýär. Hezreti Aýşe razyýallahu anha, Pygamber Huda salamyň zenanysy, Hezreti Aýşaň-da, Hazreti Syddygyň-da gyzy. Näme diýýär, ýa Resulallah diýýär. Dädem diýýär, ýüregi ýuka adam diýýär. Derrew aglaýar diýýär. Seň ýeriňe baryp ymam boljak goý diýýär. Sen iptal nirä görkezýäň diýýär. O çydamar diýýär da. Pygamber Hudaýa näme diýýär? Baýa şol ymam bolmaly diýýär. Gözi Şaly Syddyga, Hezreti Aýşaň yhlasyny gözdi. Nebi Aleyhisselam öljekdigä göze görnüpdir. Häki doga edip-de, dogany Allatagaladan derdi aýyr diýende elini aňryk urdy-da, Hezreti Aýşa. Ýa Alla meni özüňe ýetir diýdi, öz mylagatyňa äkit diýdi. Jelle Jelaluhu, Subhanehu we Taala. Bir dädesi ymam bolsun, dädesi baş bolar. Hiç bir zada ýadyna düşenaka. Nämä gaýrat, namaza gaýrat. Bir adam eger çyn bitin ýüreginde yhlas bolsa şeýle bolýar. Çyn bitin yhlas bolsa. Eşrefi Taniwi rahmetullahi aleyh diýipdir-de, biz Ahun molla hakynda aýtýar-da. Şu Ahun molla hakynda bar, bahylçylyk beter kän aralarynda. Bir türkmençe bir hadys bar, men kitapda gören zadym däl. Türkmençe bir hadys bar-da. Türkmenler hadys bejeripdir. Şaýat pygamber hadysy bolup bilemok. Men şu kitapda gören zat däl. Türkmenler ony hadys ýörüýär. Bahylçylyk diýip bölüşipdirler diýýär. Bölüpdir bahylçylygy. 99 ahun molla beripdirler diýýär. Biri diýýär garaşdyrarlar diýýär. Gözümiz bilen şo görüp durus. Jamaada bahyçylyk kän, hatdan hata ahun mollaň arasynda kän. Gördüm hem fikir özleri, hem akyda, bir ýerden okyp gelen, hemmesi bir sürgünde. Ony-da oňşanakla, näme aka, hiç zat ýok. Bärde bir işe at dakýarlar, Allah saklasyn şi bahylçylykdan ki, bahylçylyk köp meriçlikden enesi şi. Tekepbury şo getirýä, gyýbaty şo getirýä, töhmeti şo getirýä. Hawa. Ýok, ýok günä çekeni günäkärçilige sebäp bolýan zat şi. Emma Siddiky razyýallahu anhu saňa haýyr-ha. Dädesi ymam boljak bolupdy. Ana dädem ymam bolar, palan bolar, hiç bir zady ýada düşmez. Ýa Resulallah, ýüregi ýuka, ýok diýip diýýär. Şol ymam bolmaly. Oşalykdan Siddik razyýallahu anhu öwe düşýär, ymam bolýar. Bu kyn zat-da, kyn zat ymam bolmak. Pygamber sallallahu ýerine. O Siddik razyýallahu anh namazy şu ymamet edip du başlaýar. Nebi aleyhisselamyň öýi metjidi ýapyşygylsa-da, şeýle perdäni çekdi diýýär. Sahabalar hem biygtyýar şeýle gaşyn maýyl boldular diýýär-de. Siddik razyýallahu anh bir horm boldy diýýär, şol aňsat zat diýýär-de, Pygamber sen gözläp dur, 23 ýyl şoň ýerinde namaz okyp dursuň, indi şoň ýerinde namaz okyp durmaklyk kyn, Allahdan towfyk bolýar, Siddik razyýallahu anh duran ýerinden üýtgemän diýýär, durdy diýýär-de. Bu 17 namaz Siddik razyýallahu anh ymam bolýar. Penşenbe gün ýatsy bir namaz. Jumga, bäş namaz, onsoň şenbe, on namaz, ýekşenbe, 15 namaz, her gün bäş namaz-da. Duşenbe gün ertir namaz, 16 namaz boldy. Bu-da ýaňky penşenbäň nämesi? Ýatysy 17 namaz. 17 namaz Siddik razyýallahu anhu penşenbe ýaly ymam bolýar, o duşenbe gün. Nemesini şonda näme diýýär? Dünýeden gaýtýar inşallah. Allah nesip etse, galan gürrüňi mejlisde aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.